Salam mehremanda bollar, edi dillerler, gadardan tomoşaçylar. Teknik sebäpler dowam edýär. Şoň üçin dünkü gün ýaýlymlarda da gaty köp säginmeler, gaty köp bozukluklar bar. Ulgamy dogry işlenok, işlerde dogry görkelenok. Şoň üçin aýyplaşmaň. Internet hyzmatyny hödürleýän telekom bilen şertnamamyz gutarjak bolup durýan şoň üçin emme dady içiň ýakaýnýan ýaly internetiň hilem gowdal, ondan başga da bir topar ondan bundan päskel berjek bolýan dady çek bolýanam köp. Şoň üçin ýaýlymlaň hili gaty peselli sizden ötünç soraýan men elimde däl. Men gaty ir taýin boldum. 17 minut öňünden taýin bolup, hatda bir 3-4 minut öňünden hem gireýin diýsem, ýene doňup hiç ýeli mümkinçilik berenok. Girişde de video doňdy, gören bolsaňyz. Şoň üçin men elimde bolmaýan sebäplerden şular ýalaky säwlükler bolýar. Şoň üçin size ötüş soraýan men bilen baglanşyk bir meselede aýyplaşmaň. Mehriban onlar bilinçli ýaly ertir Türkmenistanyna haram çüýrük Berdimuhammedowyň häkimetiniň hökümranlygynyň we şolaň ýallaklarynyň şolaň arkasyndan biznes edýänleň nowatdaky bir oýny teatry bar. Oňam ady meclis saýlawy. Oňam ady aslynda inni bolýar. Bu Berdimuhammedowlar näme diýse diýsin, bu diktatura elbetde öz bähwidi üçin bular dürli agitasiýalar, propagandalar, manipulyasiýalar edip biler, etmeli. Hakkı var. Sebäbi öz tawtyny, puluny, zadyny gorajak bolsa hökman edäýmeli. Ýöne bärde geň alyryan başga bir zat bar. Ýurdun daşyna ýaşap, oka, işläp, diňe bolup ýaşap beren ýurdunyň mümkinçiliklerinden bütün dünýadaky mümkinçiliklerden peýdalanyp biljek şansa pursada eýeka şu Türkmenistanyň diktatorlyk rejiminiň şu alyp barýan samsyk oýunlaryna, absurd siýasatyna öz oýnaýan şoňa gatnaşan biziň watandaşlarymyz bar. Bu watandaşlar hem özüne oppozisiýa diýär ýa umumyň hökümete garşy göreşýän, halkyň bir peýdasyna göreşýän halk üçin, halkyň peýdasyna diýmärler. Umumyň şular ýalaky demokratiýa üçin şu haram tohuma garşy göreşýär diýip özlerini şeyle reklam edýärler de. Inni şeyle bir zat Türkiýede Türkiýede Türkmenistanly we Türkiýanyň öz watandaşlary bar. Diýe saýlaw bolmaly. Saýlaw bilen gazanmaly. Awa saýlaw gowy geçirmeli. Saýlawa aktiw gatnaşmaly diýerler we bu Türkmenistanly daşary uklaryň arasynda Türkmenistanlar ama şular ýalaky gaty geň garaşlar öňe sürýär. Näme üçin Türkmenistandaky şu mejlis saýlawlaryna aktiw gatnaşmaly. Ýa bu Türkiýedekiler aýdýar şonu. Esasa köpçülik Türkiýede bolansa şolar jotaýda görülýär. Türkiýanyň öz halkam şolar ýalaky bir çalyşdyp çatmaýyp ýa-da bir
ondan bundan gowrak söz eşitse, şygar eşitse, kinolarda, seriallarda, zatlarda şonu gaýtalamany gowy görýän adamlar. Bizim vatandaşlarymyza da şo yerli halkyň gylygy ýokaşypdyr, geçipdir. Inni biz diye yine doňdy. Ses gelýärmi, gelenokmy belli däl. Doňdy. Ekran duruşy bilen doňdy. Inni bu vatandaşlar aýdýar, şu Türkmenistanyna geçiriljek diýen meclis ýygynagyna halk wekilleri, halk maslahatynyň wekilleriniň ýygnaklaryna, yerli dolandyryş edaralarynyň wekilleriniň ýygnaklaryna aktiw gatnaşmaly. O aktiw gatnaşmaly. Ýöne nähili, nirde gatnaşmaly. Inni siz bir eliňizi wajdanyňyz üstüne goýup aýdyň, Türkiýedäkiler yerli bolsun, Türkmenistanyň bolsun tapagudy ýok. Türkmenistan diýilen ýurtda mümkin däl. Mümkin däl. Häzir hemme argumentlerini yeken sana öňüňize goýjak. Ýöne siz Türkiýede ýaşap ýörsiňiz. Türkiýede iýip içip, Türkiýedäki mümkinçiliklerden peýdalanyp ýörsiňiz. Köpüýüňiz onlar şeýlen bäri Türkiýede. Men özüm Türkiýede ulandym. Türkiýede okudum. Türkiýanyň döwlet teleradio guramasynda 9 ýyl işledim. Ondan daşarynam Azatlyk radiosyny işledim. Mene şonça möhbede ýaky. Owal ahir şol halkyň içinde, siýasatçylaryň içinde, aktiw adamlaryň içinde şolar bilen işleşip, şolar bilen gatnaşan adam. Ýöne bir ýerde işläp, iş, öý, hajatkana şo üç buruşlukda ýaşan adam däl, aktiw ýaşan adam. Türkiýanyň hemme şertlerinem gowy bilýär. Tanış bilişde adam köp. Inni şu Türkiýedäki watandaşlar, yerli we Türkmenistanyň watandaşlar, giňerin gurruna diýen watandaşlar. Ni sizden sorasym gelýär. Türkmenistanyň bir tarafa goýaly. Ni Türkmenistanyň ýagdaýy düşünüp bilen zok diýip bolar, ya habaryňyz ýok, ya habaryňyzyň bolasy gelenok, düşünesiňiz gelenok. Gara näme bolsa şo bolsun, ýöne men bir zat sorajak sizden. Şu saýlawlara aktiw gatnaşmaly ýa-da şu saýlaw erkinligi, saýlawyň üstü bilen adalaty, hakyny, hukugyny gazanmak işi Türkiýede barmy? Ya da haçan ýok boldy şu zat Türkiýede, öňbady Türkiýede. Ýöne soň ýok boldy şu zat. Soňky 20 ýyl diýip biler, ýok boldy şu zat. Näder prezidentlik saýlawy geçiriljek bolýar Türkiýede. Kim gazanýar? Diktator Erdogan gazanýar. Näme üçin? Sebäbi hemme pullary, hemme ýeri öz tanşy, bilişi bilen, öz adamlary bilen basyp aldy. Türkiýany basyp aldy. Oň ýanyndan reklam edýärler. Plança milyar awa Türkiýe pul geldi. Awa gelipdir. Watandaşyň kisesine girýärmi? Watandaşyň garnyny doýurýarmy şu milyardlar? Ýok. Döwletiň malyny, emlegini satyn almak üçin, ýurdy talap, halky tozdurmak üçin gelýän pullar o pullar. O pullar halk üçin gelen o Türkiýe. Edil şolar ýaly. Indi şolar ýaly samsyk biderek bolgusuz manipulasiýa, siýasata özüni arladyp gipnoz bolup gören watandaşlar gelýär, döwlet aga çağırış edin, bildiriş edin, gönýälim edin, watandaşlar Türkmenistandaky saýlawlara aktiw gatnaşdyrlar.
Türkmenistan'a näme saýlawy? Meclis var Türkmenistan'da. Yok ha meclis. Adı var, özü yok. Bir topar oynatku var. Bir topar sölp edip görün. 10 ming nemesini yalap, götürüp, okalap, masaj etip görün. Bir topar var. Adam sany. Yönü. Hakiki manada meclis yok. Türkmenistan'da bu Berdimuhamedowlardan öňem olar ýaly hakiki manada meclis ýokdy. Ýöne Berdimuhamedowlaryň häkimeti Niýazy öldürip häkimeti basyp almagyndan soň, häkimeti ele geçirmeginden soň meclis ol sähel çöwür çygyt ýaljak funksiýasy bir nemesi bar bolsa şonu mitirdi. Näetdi? Berdimuhamedow Niýazy öldürenden soň derro meclisin başlygyny bassy. Berdimuhamedow ýanyna şaýkalar derro meclisin başlygyny bassy. Näme üçin? Şo wagtky düzügine görä prezident ölünni, garaşylmadyk ýagdaýynda prezident ölünni ýa-da birnäçe gün hasta ýatyp sadedy prezident ölünni häkimetde ygtyýar meclisin başlygyna geçýär. Meclisin başlygy ýurtda adalatly, deň hukukly, demokratik saýlaw ulan edýär. Ondan şondan soň bir halkyň islegine görä iň azyndan bir despot, baryp ýatan diktatura bolmasa da bir iň azyndan bir gaçara kowra maý tapyp boljak, bir geçiş döwrüni döredip boljak bir hökümet çalşygy ýoly goýular ýaly bir şert döredip bolýar. Şo wagtky düzgünü bilen. Ýöne näme etdi? Bu Berdimuhamedow Niýazy öldürenden soň derro meclisin başlygyny bassyrdy. Şeýlelikde bu Berdimuhamedowlar diňe Niýazyny öldürmedi bular. Bular diňe häkimeti basyp almady. Bular Türkmenistanyň kanuny geljegine öldürdi. Bular kanuny jellatlar. Şoň üçin häzirki Türkmenistandaky Berdimuhamedowlaryň diktaturasynyň alyp barýan siýasatyna özüni anladýan, oýnadýan şo taýdaky samsyk absurd siýasatlar bilen bilelikde şoňa paralel öz reytingleri üçin şu zatlara gatnaşýan samsyklar bar. Şolaryň hemmesi öz jelladyna ýa-da türkmen halkynyň jelladyna aşyk olan bir topar mankurt sürüp. Inni nämemişin hani aýdynsyz. Ýok etdi meclisi. Şondan soň hiç ýylnemesi ýok. Serdar Süplügi, Serdar Saçagy prezident edip goýdy, hiç tadı oňarmady. İçip, sıçıp, çekip, keyip edip, kellenin uğruna çok yalans çıkıp gidiyor, rahat ediyor, gatnaşmalı duşuna, gatnaşanok, yığınağına, gatnaşanok, etmeli işini edenok, kelle yok. Hiçili bir vizifeni alıp barıp bilecek nemede der. Ayratynlykda, saldynlykda der. Serdar Süplük, Serdar Saçak. Yörek barşyndan, duruşundan, ol beden dilinden hemmesinden seretsen bildirýär oň sagdyn däli. Onuň näme boldy? Mejburi ýagdaýda Türkmenistanda döwlet dolandyrşygynyň görnüşi üýtgedildi. Prezident passiw ýagdaýa getirildi. Halk maslahatynyň meclisiň başlygy näme edildi? Öňkü Haramdag, öňkü prezident Haramdag edildi. Ona milli lider diýip demetdiler. Ünsüren bolsaňyz ol Türkiýede geçen ýygnakda Erdogan şol Türkiýe döwletleriň ýol başçylaryna ýüzlenen wagty näme diýär? Hormatly prezidentler we milli lider diýär. Haramdaga diýär. Haramdagyň adyny, tituluny sanak geçýär şo taýda. Kimin milli lider? Niresi milli? Türkmenistan döwletini tozduran,
kanuny bolsun bolmasyn öňkü prezident Haram Maşyny öldüren, meclisiň başlygyny basyp ýok eden, meclisi, döwleti, halky, baýlygy hemme zady basyp alyp türkmeniň ýurduna gan we göz ýaşy çaýkan haram çüýrük tohum Berdimuhammedow we haram dağ. Şolaň iň ýokarsyna durana. Hawa mun nirsi milli lider, nirsi milli bulan. Bir milli bolan, milli aýratyny bolan, milli duýgusy bolan biri hey öz watanyny şolar ýaly talarmy, ogrlarmy, halkyny şolar ýaly edermi? He? Geljeğini ýok edermi öz halkynyň? Bu halkynyň geljeğini ýok edýän. Halkyny istenlik temada genasida duşar edýän, gyrgynçylyga duşar edýän bir diktator, o nähili milli bolýar. Ha, milli lider bolýar. Kimiň lideri? Öz ýaly götü okurlaň, ogrlaň, kazyollaň, şarlatanlaň, adam satýanlaň lideri. O halkyň lideri däl. Milli söz näme üçin bolan ýaňydan üçin? Niýe milli? Bugün Putin kinyalaya, ertekün Erdoğan'ın kinyalaya, son İran'ın kinyalaya, son Taliban'dan kinyalaya, gawak gellenden kinyalaya. Durnuklu siýasatdam ýok bula. Ýöne şu günkü günümi alyp çykaýyn, ertir näme bolsa şo bolsun. Bary görmeň dürli ýurtlarda onlarça milliardlap basyp goýan pullanma, gazyllanma, zatlanma, şolaň asabyna gaçar gider ýaşar. Şolar ýaly bulan plany bar. Inni bu Türkmenistan'daki ertir gurnaljak tiyatro bilen bağlanşykly edilýän propagandany men size resmi açıklama bolansoň men size şonu aýtmaly bolýan. Ertirki 26 Mart'ta Türkmenistan'da gurnaljak teatr meclisin we yerli dolanlyş organlaryň wekilleriniň saýlawy diye 20 Mart'ta diye meclisin halk maslahatynyň vilayetlerdaky, etraflardaky, şäherlerdaky we arçynlyklardaky yol başçılar hökümetin vekilleri diye saylanır diye ertirki diye nemede saylawdy diye. Onun nefer edýän bolsaňyz naştaýda bir neme bar. Bildiriş bar, ştaýda bir plakat, surat bar. Şu taýdaky maglumatlary häzir men size okap bereň. Ýa-ni şonu şu taýdan okaýan menem ekrandan okaýan saylaw şu taýda ýazýar, saylawçy sany diye 3,5 milyon diye. 3,5 milyon saylawçy, ýagny saylawa gatnaşjaklar 3,5 milyon diye. Türkmenistanyň içinde ýok onça adam. Türkmenistanyň içinde onça adam ýok. Bolaýanna da onça adam hemmesi saylawa gatnaşmaýar. Hemmesi saylaw ýaşynda däl. Ni logika gawat gelmeýän köp zatlar bar. Ýaman köp absurd zatlar bar. Bular göz boýajak bolýarlar, adam alajak bolýarlar. Özüni anlaýar bular. Aslynda hiç kime malla bilen ok bular. Özüni anlaýar. Biram para peşkeş sat berýän adamlar anlaýarlar. Häzir käbir daşary urtly wekilliň zatlaň açıklamalary bar. Şolary men size okap berjek. Bular özüni anlaýar. 3,5 milyon saylawçy gatnaşjakmış. Inni bolýar. 3,5 milyon ýurdun içinde ýok. Ýurdun içinde 3,5 bolaýanna da. Olaň hemmesi saylaw ýaşyna ýeten adam däl. 3,5 milyon nimek saylaw ýaşyna ýeten adam diýmek. Türkmenistanyň 6 milyon ilaty bar bolsa, muň ýarfyndan köpüsi saylaw ýaşynda kamy. Şu logikasy ýamış. Şu taýdan inni ýöne köýje men zatlar aýdýanlar size. Ýöne köýje.
Bir hine gelmeýän zatlar. Muň üçin alym bolmagy gerek ýok. Muň üçin bir ullukan bir açyş etmäge de gerek ýok. Ýöneköýje zatlar bar. Şu ýöneköýje öz ýazýan zatlary inhaşy. Benim şu ekranda sizin görýän zadyňyzy okap berýän men size. Orçça ýazylyp otardy. Men şonu türkmençe geçirip size aýdyp berýän. Saylawa gatnaşan adamyň sany 3,5 millionmuş. 2 milyon Türkiýede bar. 2 milyon Türkiýede. 2 milyonyň Türkiýedäki 2 milyonyň ýarty diýeli saylawa gatnaşyp biljek ýaşda diýeli. Bular gatnaşan ama bular gatnaşyp bilmeýän näme üçin? Bulan esasy köpçüligi hiç ýerde hasapda durmadyk. O gadym pasporty bolan watandaşlar hiç ýerde bulan hasaby ýok. Bular hiç ýerde hasapda durmadyk. Esasy köpçülik girdi Türkiýe geldi guturdy. Bularda ikamet ýaşaş rus adam ýok, hiç adam ýok. Yüzlerce min adam öleni, öldürüleni, oğurlanany, talanany, basgılanany, urulany, satylany hetdi hasaby ýok Türkmenistanda. Hudaý haklaryn ýöne. Özüm canly şaýat bolup gaýtdym Türkmenistanyň watandaşlarynyň Türkiýede başdan geçirýän şular ýaly tragediýalary. Azatlyk radiosyna köpüsini bermediler. Yerli organlarda, polisiýada, onuň kadyetde, onunla köp berde Türkmeniň hakyny arajak bolýan içili adalaty hiç kim isläno, adalatyň dikeldilmegine de hiç kim kömek edesi geleno. Hewawi bu işin içinde gaty uly pul bar. Burta bar mafiyalar bundan pul gazanýar. Şoň üçin gaty uly oyun Türkmenistanyň watandaşlar näçe köp bolsa Türkiýede we näçe şolar dokumentsiz bir kanun ýagdaýda bolsa şonça gowy pul gazanmak üçin. Hewawi olar gorkulyp bir garna ağaç ýa-da köplenç ağaç yeter yetmenlikde işledýärler bolýar. Halkyň hal-ahwaly şeýle. Indi Türkiýede şular ýaly ýagdaýda şertlerde işläp beren Türkmenistanyň ýagdaýyny bilip ýa-da bilmän Türkmenistanyna ertir gurnaljak yalanjykdan saylaw teatryna ananmak kimin bähridine, haýsy akla hyzmat edýär, haýsy wyjdana hyzmat edýär. Indi ýanky şo plakady dowam edýär. Indi ýanky 3,5 milyon saýlawçyň adından arasynda diýär 75.606 sany saýlawçy birinji gezek diýär saýlawa gatnaşjaklar diýär. Ýagny birinji gezek saýlawa gatnaşjaklaryň sany 75.606 saýlawçy. Bolan täsin. Türkmenistanda baryp näçe wagtdan bäri bular ila sanyny geçirip bilenok. Geçirip bilenoklar sebäbi Daşoğuz welaýaty boş, Lewap welaýaty boş, Mary welaýaty boş. Agalyňam köp ber boş. Balkanam şolar ýaly, Edil şolar ýaly bolmasa ýa-da Balkan bilen baglanşyk ikändir maglumat ýok. Hawa iň esasy Türkmenistan edip duran 3 tane welaýat bomboş. Daşoğuz, Lewap, Mary. Salam aleykum. Gyýlar salam diýär. Gyýlar salam aleykum diýär. Şeýle bir prikol bar. Şonu aýdýar. Statistika beren bolýarlar, san beren bolýarlar. Bulan hemmesi ýalan. Pauta plany, buğdoy plany, ýene bir neme plany dolýarlar kagzynda. Bular öwrençen ýalan sözlemäge.
Şoň üçin yalan. Meclise 125 tane deputat saylanacakmışsın. Halk maslahatına da 240 tane yallaka saylanacakmışsın. Vilayetlardaki, etraflardaki ve şehirçelerdeki dolanırış orunlarına, vezipelerine 960 adam saylanacakmışsın. Yerli dolanırışık organlarına, самоуправление, местные органы самоуправления, almışmayan olam arçınlık kadiyen bilen o. Şolara da 5897 ağza saylanacakmışsın ertir. Inni bu ertir ki saylov tiyatrına gatnaşan Demokratik Partiya, yani Türkmenistan'ın Demokratik Partiyası TDP gatnaşamışsın. Partiya pромышленников и предпринимателей, telekeçiler ve senatçılar ve telekeçiler bileleşi. Türkiye'de bir zat var. Esnaf ve sanatkarlar odası diye. Yani palata, targowy palata. Senatçılar ve senatkarların targowy palatası. Bu diktaturanın samsıkları, bu dik düştü tüpoy gutorun kançitaları Türkiye'deki senatçı ve senatkar kardeşler arkadaşını Aliyada bunu partiye yaledik görkodiya Türkmenistan. Bulan ina siyasada düşünüşü, bulan parti diýilen zady düşünüşü, parti nire, profsaýyl nire. Kardeşler arkadaşlar. Sandıklar. Ondan agrarny partiye diýip bir zat gatnaşýar. O agrarny partiye diýenlere bolýar ýöne. Soňam общественные инициативные группы. O näme bolýar? Cemiyetçilik toparlary gatnaşykmış. Ne şolar ýaly bir plakat wa görýäňiz ekranna. Men ýürüýte getirdim, goýdum şu plakaty görsünler diýip. Gülkünç bulan etjek bolýanlar. Bulan edip gören zady, ýazýan, çyzýan, görkezýän zatlar duruşy bilen gülkünç. Hudaý haklygyny ýöne. Bir adam özüni maskara edende de bara, bular ýaly maskara etmeliler. Inni Serdar Saçak 24. Mart'ta ertir 26. Mart'ta geçirilecek meclis saýlawlaryna taýýarlyk barada Ministrler Kabinetiniň giňeldilen ýygnagyny geçirdi diýip Türkmenistanyň neme göterýän, neme ýalaýan döwlet tawarlar gullugy maglumat berdi. Ondan şol döwlet tawarlar gullugy dalaşgärleriň sanynyň we terjime halynyň metbuatda çap edilendigini habar berdi. Nirli watandaşlar bilen gürleşýär, türlü vilayatlardan, naatlardan. Awa näme şu saýlaw atmosferasy nähili? O näme ýylan zat diýip soraýar. Bu dalaşgärleri tanaýanlymy, terjime hallaryny zatdy. Kim yalayan olsa, kim Berdimuhammedow Flankini göterýän olsa, kim kazyol olsa, şolaň daşynda hemme zadyň bu haram çüýrük tohum we mulan taşşakçylary tarapyndan kontrol edilýän bir ýapyk ýurtda, ýapyk gutyň içinde ýa-da açyk türme diýilýär Türkmenistanyň. Absurdistan. Hemme zady kontrol edýän şu haramzadalar, haramlar. Şolar ýaly ýerde hakykatdanam adalaty dikelçek ya şoňa birazjak ymtylçak adamlar dalaşgar görkezip biljeğine, şoňa ruhsat beriljeğine ananýarmy? Ine düň efirde de gürleşdik. Düň ol
Hamala Türkmenawatda bir yerde ýaşaýjylar şu rejimin arkasından, rejimin korrupsiya konstitusiýasynyň, korrupsiya talaňçylyk düzgünliğinin arkasından harami gerke ve doyunnon köpçülüklüğün oturyan bir mehellesinde 5-6 tane adam çıkıp protest geçirýär diýip video gorkodýar. Olar ýa protest bolýar. Inha erteki geçiriljek saylaw diýilýän teatram edilşol Türkmenawatda inha plan ýaşaýjylar çıkıp protest edilşolar ýaly absurd tostonyp tapylan teatr, oyun, samsyk özüm, samsyk ol duruşy bilen ýalanlygy, düzülenligi, tostonyny göze görnüp dur. Düýün Rozowaýakda gowy diýip düşünürde. O ýöňkü köýne möjeklerin arasyna ettirerlermi oňy dedi. Aşalar ýaly. Onça giden jaýlaň arasyndan şonça adam çykdy. Ondan has wajib, has aýlwanç temalar, problemalar ba. Şo problemalara näýelelik bildirýän ýok. Şo ýöneköýje ol beýleki esas problemalara görä o olaň gün tertibine getirýän temasy olar ýaly bir nemede halkyň geljegi üçin, durmuş üçin alym berdimli bir mesele däl ol. Onuň protestçiler ýaly bolýar. Bulan proteste düşünüşi, bulan proteste reklamy edilşi. Hawa komentaryalara geçecek, soň dowam etjek. Inni şu taýda aýdylmaly käbir zatlar barda. Inni bir illeşmemizden soraýas, tanışlamyzdan soraýas. Hawa şu saýlawlar bilen baglanşykly Türkmenistanyň içinde bir gyzyklanma barmy? Watandaşlar şoň bilen gyzyklanýarmy? Näme diýär? Awa gyzyklanýanlar barmy diýip soraýas. Hiç kim gyzyklananok, hiç kimi gyzyklandyranok. Şol watyň özünde de Mehriman Doganlar Türkmenistanyň kronikasy neşirindäki habarlarda da aýdylýar. Şo Türkmenistanyň kronikasynyň ýurduň içindäki habarçylarynyň aýtmagyna görä ýurduň raýatlarynyň saýlawlary, ýurduň raýatlary saýlawlara gyzyklanma bildirenok we parlamentdäki organlara dalaş edýänler hakda hiç zat bilmeýändigini aýdýar. Halk Lewat meydançasyna dalaşgärler bilen duşuklar geçirildi. Olara diňe çaklyk bilen bar. Çaklyk bilen bar. Bilersiňiz, gatnaşçylaryň sanawlary hiç häkimlik tarapyndan niýe tasdiklanýar? Häkimligiň ruhsat berýän adamlara gatnaşyp bilýärmiş. O üçmelenlere de her gawat gelen adam gatnaşyp bilen ok. Hawa şulara ýaly aýylganç kontrolyň aslynda siz saýlawlara gatnaşaňyzda näme? Siz isleýän netijeňizi alabilirmi diýýäňizmi? Alarsyňyz. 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 Arzuw aleminde ýaşap ýörsiňiz. Arzuw hyýal aleminde. Saýlawlar bilen baglanşykly meseleleriň mejlisiň wekilleri bilen saýlawçylara Finç hökümine gelen Ýewropanyň hukuk hyzmatdaşlyk guramasynyň Demokratik institutlar we adam hukukları gurulunyň wekiliýeti tarapyndan aralyk maslahatlaşyldy. Men näme düşünmok şu Ýewropanyň hukuk we hyzmatdaşlyk guramasy bar. Şol gurama aýdýan diktaturany golloýar, diktaturan işgärlerini, organ işgärlerini, mehemen işgärlerini şolon yetişmegini, şolon halky gow edip ezmegini döwrewap görnüşdi. Ezmegini, döwrewap tehnologiýalardan peýdalanmakda gatyly kömegi hyzmaty gollowy şu Ýewropanyň hyzmatdaşlyk
gurumasynyň. Onuň bu guramaňam nime ýallaklar gelip açıklamalar zatlar berýär. Olaň berýän açıklamalarym ýalan. Inni Ýewropanyň matdaşyk guramasynyň ýygnagyna gatnaşdyk. Gatnaşýas. Şoň ýygnaga gatnaşýanlar şolary alaky kurutoy, gatnaşmaýanlar kurutoy däl diýip öwünýän bir topar samsyk bar. Gedaýlar. Awa siziň öwünýän guramaňyzyň wekilleri baryp o taýda ýallakalyk edip ýörer. Ertirki Türkmenistanda mejlis saýlawy geçirildi diýip gurnalýan samsyk absurd oýuna gatnaşyp ýörler. Medeniýet bu diýe. Köpçülüklerin habar beriş serişdelerinin ministerinin ornwasary Mehri Cemal Mamedowa saýlaw kampaniýasynyň teleýaýlym we radio kanallarynda, medeniýetde we web sahypalaryna öýgiderilip berilýänini habar berdi. Saýlaw uçastaklarynyň işi giyimini ýerine ýetirmek, ýagny giyimin bilen başlar diye ve olaryň her sinne diye konsertler olur. Ýagny çäreler geçirilýär saýlaw uçastaklaryna. Saýlawlara garaşly döwletler arkalaşygynyň Ýewropanyň howpçylyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň, Türkiýe döwletler guramasynyň, Şanhay Birleşiginiň we Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň sayınçylary gözegçilik etjekmiş. Düşündiňizmi, düşünýänizmi? Aýdylýanda da ine şular şu teatra bularam gatnaşýar halkara derejede. Bu näme diýmek? Bu Berdimuhammedowyň kini ýalaýanlar, şu guramalar, o guramalaryň wekilleri, işgärleri şolaň nemesini okulap bermäge, massaj edip bermäge, ýalamaga, götürmäge gelýärler. Ýagny şolaň bütün dünýäni ağırlatjak bolýan şu mejlis saýlaw boldy diýip teatrna, oýnuna gatnaşmaga gelýärler. Hamala halkara guramalardan wekillermiş. Niýe şolaň wekil bir topar ýallak. Serdar Süplük saýlawlary ýokary derejede we bayramçylyk atmosferasyny şertlerine geçirmäge buyruk beripmişin. Türkmenistanyň içinde we daşary ýurtlarda 1 saat 7-de açyljak 2644 saýlaw uçastagyna, saýlaw sandygyna awwasy modi işgärleriniň diýe çykyşlary bolar diýe. Saýlaw uçastaklaryny jemgyýetçilik tertibini we ýangyn howpçylygy düzgünlerini berjek. Saýlawçylaryň ses bermäge, işçiň gatnaşmak üçin şert töretmelmiş. Açaçanlyk raýatlaryň erkin terk etmek näme ýörelgörür Türkmenistan konstitusiýasyna bolguly gururun 7-de açylyp, irden 7-de açylyp, agşam saat 7-de de ýapyljakmyşyn. Teatr 7-de başlaýar, irden saat 7-de, soň agşam saat 7-de de ýapylýar. Indi şu taýda bir habar gördüm Türkmenistanyň kronikasynda, şondan men size okap berip, soňundan kommentarylara geçip ýene dowam etjek. Şu taýda biri var, daşary ýurtly biri. 22 martda Türkmenistanyň merkezi saýlawlar we referendumlar komissiýasynyň başlygy bilen mejlisiň wekilleriniň saýlawlaryny synlamak üçin garaşsyz döwletler arkalaşygy missiýasynyň başlygy hökümine Aşgabada gelen baş sekreter Sergey Lebedewiň arasynda diýe ýygnak geçirildi. Delegasiya soňky tapyryna durýan saýlaw kampaniýasy bilen tanışdy. Saýlawlar 26 mart ýegişende bazar uny näme geçirilir diýe. Ýagny bu Berdimuhammedowyň
ertir gurulacak bolýan saýlaw teatrına görüşüňizi ýaly Putinin nökerleri aktiw gatnaşyp gollaýarlar. Ýani şol Putinin nökerlerinden ýanky şol Sergey Lebedev diýilýän şol neme diýipmişin häzir näme diýipdir şol şol ýanky duşuşykda Sergey Lebedev diýilýän soňky ýyllarda Türkmenistanyň saýlaw kanunçylygyna has açyklyga, açaçanlyga, demokratiýa tarap möhüm üýtgeşmeleriň bolup geçenligi we halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kaydalaryna doly laýyk gelýänligi aýdylýar. Bular bara bu ýazýan, çyzýan zatlaryny bir özleri okuyan garaý. Normal adama bara bir kile geroin çektirip ýaz şular ýalyda diýip ýazyrjak bolsaň ýazyp bilmeýär normal adam. Bular näme ýetýär? Bular kellesi nirde? Bular ýalaky maskaraçylykly zatlary ýazýarlar. Inni häzir bir zat aýtjak, soň kommentariýalara geçjek. Inni Türkmenistanda hakykatdan halka umyt berjek, halkda umyt töretjek. Birazajyk bir gowlugy umtylaýjak, şertleri döredip biljek. Saýlawyň geçirilmegi üçin Türkmenistan diýilen döwlet nähili bolmaly? Her ýyl korrupsiýa hasabatnamasy çap edilýär. Şo korrupsiýa bilen baglanşykly raportda, hasabatda, habarnamadan näme diýilýär? Türkmenistan bütün dünýäde korrupsiýada ölüp çüýren, gutoran İngilizden gelýän Uwanstan Demokratik Koreýaly we şoňa meňdeş bir gutoran bir näçe neme bar? Ýurtda. Edil şo ýurtdan aradan çykyp bilmän gelýär. Korrupsiýada. Türkmenistanda kanun ýok. Türkmenistanda kanun korrupsiýa, paraxorluk. Paraxorluk bilen hemme işi etdirip bolýar. Paraxorluk bilen Berdimuhammedowyň özünem omurdup bolýar. Serdarym omurdup bilýäňi. Şolary ulanýan, şolaryň sponsorlary bar, şolary omurdup bilýäňiz pul bilen. Para berip. Şolar ýalaky bular. Bular pul bolsa bolýar, bular özünem satýar. Ol ýurdu halky satmaga bular üçin hiç dadymdy. Bir-birini satmak o arada gururun ýok olara, bular üçin o çigitlen ýaly bir adam. Şular ýalaky. Inni bir näçe günlükde Amerikanyň hökümetiniň Türkmenistan bilen baglanşykly bir raporda çap edildi. Häkimetiň Türkmenistanyň prezidentiniň maşgalasynyň elinde jemlenmegi, syýasy aktivistleriň ýygyrlanmagy, aýallara zulüm edilmegi, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Döwlet Departamentiniň hasabatynyň iň esasy aşagyny çyzyp nytaýan punktlarynyň başyny çekýär şular. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Döwlet Departamenti dünýä ýurtlaryna adam hukuklary bilen baglanşykly ýagdaý barada ýygyderli ýyllyk hasabat çap edýär. Şol hasabatda 28 sahypa Türkmenistan bilen baglanşykly. Şonu türkmençe terjime edip netip bolsa size şu kanalla getirmekçi. Okuyan, okumak isteyen, bolsun bolmasın, arşiv hökümünde dursun. Şol 28 sahypalyk teksti Türkmenistan bilen baglanşykly. Şonu türkmençe taýýarlap, terjime edip okap şu kanalla goýjakmy. Ýöden şol Türkmenistan bilen baglanşykly
Amerikanyň Döwlet Departamentiniň hasabatyna gysgaça şeýle zatlar aýdylýar. Serdar Berdimuhammedow ýurdun prezidenti bolan soň we kakasy Gurbanuly Berdimuhammedow mejlisiň ýokarky palatasynyň başlygy wezipesini ýerine ýetirenden soň ýurdun ýerine ýetiriji we kanun çykarjy häkimetleri prezidentiň maşgalasynyň tutuşlaryň gözegçiligine geçdi. Hökümetiň päsgelçilikleri sebäpli Ýewropanyň howpuluk we hyrmatdaşyk guramasynyň synçy missiýasy ýurda girip saýlaw prosesine gözegçilik edip bilmedi. Yani prezidentlik saýlawy bilen magnaşykly aýdýar. Ertirkini aýdan ok. Türmelerdäki tutsaglar zor bilen ýitirmedilýär. We türmelerdäki syýasy tutsaglar, ýöneköy tutsaglar ýitirim edilmäge dowam edýär. Adam gıynamaklar, adamlara adamkärçiliksiz gödök çemeleşmek, beýleki ýurtlaryň raýatlaryna garşy, daşary ýurtlulara garşy gödök çemeleşmek we olary ýyzarlamak, guramaçylykly repressiýalar, zulümler dowam edýär Türkmenistanda. Kaziýetiň garaşsyzlygy, raýatlaryň şahsy durmuşyna päsgel bermek, söz azatlygynyň çäklendirilmegi, internete girmek we jurnalistlere azar vermek ýaly aýylganç meseleler genidem öz güýjüni goraýar, aktuallygyny goraýar. Dini azatlyga garşy aýratyn bir çäklendirme bar. Raýatlar hereket azatlygy ýaşaýan ýerini saýlamak we ýurtdan çykmak hukugundan mahrum. Watandaşlaryň şu hukugy bozulan. Türkmenistanyň ýaşaýjylary saýlaw boýunça, saýlawyň üstü bilen parakatçylykly ýollan başga bir hökümeti saýlamak ýa hökümete başga bir topary saýlamak mümkinçiliginden mahrum. Jynsy zorluklar, sütemler dowam edýär. Cinayetkarlar hiç wagt günahkarlar jogapkärçilige çekilmeýär. Muň bilen magnaşykly gaty köp subutnamalar bar diýip ýazylýar. Antogullugynyň işgärleri adam hukuklarynyň kadalaryny perwaýsyz gaty erwet gödök görnüşde bolýarlar. We korrupsiýa antogullugynyň işgärleriniň arasynda şol sanyna tutuş döwlet organlaryna işgärleriniň arasynda gülle pajarlap ösýär. Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Döwlet Departamentiniň Türkmenistanyň ýagdaýy bilen baglanşykly şol ýyllyk adam hukuklary, demokratiki ýagdaýy ýurtlaň şoň bilen baglanşykly çap eden hasabatyndaky 28 sahypalyk teksti ne diýip bolsa aýdyşmaýaly jikmejik siziň dikkatyňyza ýetirer mehriban dogonlar. Indi siz aýdym. Şular ýalaky gödök kanunyň bozulup durulan wagty. Watandaşlar nehak öldürilip durulan wagty. Tebii betbatçylyklarda watandaşlara hiç ýyl kömek edilmeýän bir ýurtda watandaşlaryň öýü, öwgary arkaýyn ýykylyp öwgezi doldurulmaýan adamlaryň ýitirilip ay gözüň üstünde gaşyň bar diýip bakan edip adamlaryň arkaýyn
basılıp, zorlanıp, satılıp, şular ýaly edenetlik bolup duran bir ýurtda o nähili saýlaw geçirilýär. O nähili saýlaw bolýar. Saýlaw üçin bir şertin bolup biljeğine ananýarmy? Şoňa ananýan bolsaňyz bara. Mene näme diýjegimi bilenmek dogry. Ne komentariýalara geçýän. Komentariýalara geçmeden öň şu taýda köp sany watandaşdan gelip boşan bir neme bar, soraw bar. Bu absurd siýasaty ya halky diňe diktatura alajak bolýarmy? Ya bu halky çürkejek bolýan diňe diktaturamy? Ýok. Bu özüne oppozisiýa, ýok aktivist, eýle, beýle, näme diýse diýsin tapawdy ýok. Ýöne ol adamlaryň edýän zady edil diktatura ýaly. Birazajyk ütköşük formatda ýöne şol diktaturan alternativi bolan başga bir varianty. Olaram halka peýdaly hiç zat aýdanyň teklip emedin o. Näme diýe? Häkimiýeti Berdimuhammedow diktaturasından alıp bize verin. Şu häkimiýeti Berdimuhammedowlardan alıp bize bermeňiz üçin biz size şunça pul töleşik. Ýagny bulan watandaşa hödürleýän zady, watandaşa berýän teklibi şu. Watany, ýurdy, häkimiýeti bize satyn diýe. Eger sen hakykatdan amar halkyň geljegi üçin, bir ýurdun, döwletiň ýagty geljegi üçin, eşiretli durmuş üçin göreşýän bolsaň, halka kömek etjek bolýan bolsaň, halka hyzmat etjek bolýan bolsaň, näme üçin halka sen para peşkeş götürleýän? Näme üçin halkyň özüni, öz ýytyýaryny, ýurduny, geljegini satmagyny isleýän? Hani sen demokratiýanyň tarapyndadyň? Hani sen diktatura garşydyň? Hani sen kanunsuzluga garşydyň? Sen adalet isleýärdiň? Halkyň hakyny alyp berjekdiň? Sen edýän zadyňam, senem halka berýän teklibiň, senem halka gurýan duzuň diktaturadan tapawutdyr däl o. Hawa, ondan sen nireň neme bolýar? Göreşici, oppozisiýa, siýasatçy ýaşaňa meňdeş bir zat bol. Hiç kime de göňüňiz ýeten ok. Gepleşseňiz hem mara hiç kime gezek bereňiz ok. Tügeleme ýöne. Ýöne götüňiz açyk dur. Şonu bileňiz ok. Şeýdip bir seredip görüň. Özüňiziň ka. Halky diktaturada ağlayan, sizem ağlayan. Diktaturada oynayan, sizem oynayanız. Inni virtual prezidentler, virtual deputatlığa da dalaşgärligini goýýanlar. Sizin özüňiz aýdýaňyza biz diktatura garşy. Biz diktatura garşy göreşýäs. Näme üçin siz diktatura garşy? Sen näme üçin diktatura garşy göreşýäňiz? Diýip sorulmagyna siz aýdýaňyz. Inha şo taýda şular ýaly korrupsiýa we jinayatlar we adam hukukları baskılanýa, şu we bu we watandaşlar erwet ýagdaýda ykdysady ýagdaý şeýle gün gözaran kynçylyk we bu topar giden problemany aýdýaňyz. Şoň üçin biz diýäňiz diktatura garşy, diktatura şoň üçin aýrylmaly. Şoň ýerine alternatiwi bizi geljek diýäň. Ýöne şey diýäňiz, ýöne diktaturan näme üçin siz diktaturan gurnayan teatrına rol alıp oynayanız olar ýaly bolsa. Siz diktaturan aýrmak isleýän bolsaňyz, ýok etmek isleýän bolsaňyz, şu Berdimuhammedow haram çüýrük tohumynyň we ýallaklarynyň häkimiýetine, şolaryň jinayatlaryna garşy bolsaňyz, şolaryň jinayatlaryny duruzmak isleýän bolsaňyz, näme üçin siz bulan jinayatlaryna, şol jinayatlaryny basdyr etmek üçin gurnayan oýunlaryna, reklamalarına, absurd siýasatlaryna sizem gatnaşýaňyz näme üçin?
hakikat yüzünde saylaw ýok-a Türkmenistanda. Kanun ýok-a. Aha siz öz ýadyňyzdan öz-özüňiz prezident bolup berdiňiz. Öz-özüňiz deputat saylatjak, men deputatlyga agza eýle beýle. Diktaturan adamlary dünýä köpçüligini, dünýä jemgyýetini alajak bolup edýän göz boýaçylygyndan siziň edýän zatlaryňyzyň näme tapawudy bar şonu aýdyň. Düşündirin, näme tapawudy bar? Watandaşlar aýtdy, hiç tapawudy ýok. Olaram adamlar alajak bolýar, halka alajak bolýar, siziň halka alajak bolýaňyz. Siziň özüňiz öz aýdýan zatlaryňyzy yalanlaýaňyz. Siz öz edip gören işleňizi, çıkışlaryňyzyň hemmesiniň absurdlygyny özüňiz subut edýäňiz. Näme üçin? Bir kanun bolmayan prezidentlige agza bolup, şol virtual prezidentleri gollap, virtual deputat, halk wekili, dalaşgärlerini gollap, şolun reklamasyny edip, özüňizem şolardan biri bol. Inha şu teatra menem gatnaşjak, menem dalaşgär. Menem bir paýal galaýyn, näş o taýdan diýen ýaly. Ýagny Türkmenistan artyň harmany, hemmeňiz çözdüňiz artyň harmanyny. Kartyna şu. Başka hiç ilman ýok. Edýän işiňiz şu. Henidem giýişden eliňizi gurdanýyňyň üstüne goýup çyk. Absurd zatlardan el çekip dogry işler edip bilersiňiz. Niyetiniz düzü bolsa. Indi men kommentaryalara geçen mikrofondan. Reis bilen salamlaşdyk. İrlan geldi. Salamu aleyküm vatandaşlar, döwletaga giýişýär. İrlan miraly fazy var. Ömrüň uzak bolsun. Ýartuluk. Äger ýartuluk sen nemäň okajak ýöne ýartuluk diýdiň bolan şu nemeden ýazýan çyzýan sosial ulgamlardan ýazýan materialy berýän bamka diýip şoňa seretdim. Şoň üçin ýartuluk Türkmenistanyň Sowet Sosialistik Respublikasynyň giyimininden niye? Arkadağım Rus halkı evsilmez doganlyk kömegini verdi. Arkada sözü ýaňy ýakynyna tapylan sözler ekeni diye. Bağışlan olun taşakçılık. Häzir çykanda atla öňden gelýär. Atı doğru. Ömrüň uzak bolsun. Dowam edýäs. Ene ýartuluk. Döwletiň iň ýokary organy bolan halk maslahatynyň agzasy bolan ýaşullar türkmen elipbine öz ad familiýasyny ýalňyşsyz ýazyp bilmeýän bolsa, näme garaşjak bolardyň? Şular bilbilýäli saýrap duran olaýsyn. Türkmen dili beýlede dursun. Ors dilini, ingliz dilini, ýene bir näçe dili. Bir öz enediler beýledi dursun. Bir näçe dili professional derejede bilip saýrap duran bolaýsyn. Niyeti düzük bolmasa, halka düşman bolsa, Türkmen halkynyň jelladyna aşyk bolup şoň hyzmatyny edýän bolsa, şoň ýallaklygyny edýän bolsa,
şoň bilen bile ýurdu talaýan, tozduraýan bolsa, türkmen halkynyň ar namasyny basglaýan bolsa, ne peýda? Oşo A harpyndan şermeneleri getirseň, oýnap bolýar şolary, oýnatgylar şolar ýallardan bolýar. Sebäbi öz gaýraty, kellesi, bilimi bolan adam hiç wagt gullugy, batraklygy kabul etmeýär. Ýartuluk dowam edýär. Şu wagt Türkmenistanyna dolandyrylýan döwlet ýok. Dolandyryp bilen oklar, gaty dogry. Şu wagt oppozisionerler üçin amatly pursat. Eger peýdalanyp biljek adam bolsa diýär. Eline güller üstün. Ýaman dogry aýdýar. Tüýs dogry aýdýar. Öňe bu oppozisioner mennip çykýandan anha ýaňa aýtdym olaňam etip beren işini. Hiç eli öz kellesi bilen, erki bilen edibilýän zady ýok. Baryp şol haramdagyň propaganda, yalan propaganda oýunlaryna, teatrlaryna gatnaşýarlar. Özlerim şoňa garşy diýip, şoň bähbidine bolan oýunlara gatnaşýarlar. Ýaman täsir. Kelle alyp gaçýar. Ýa-da bilgeçine diýerler, bilemok. Günahyny alyp biljekkä. Ýartuluk bir watan, bir halk, bir serdar. Bu sözler tanış eşdilýärmi? Bu sözler faşistleriň şygary. Wikipediadan niye barlak göräň diýär. Ay ýallakylygyň nemesi barmy? Olar agitasiýasy gaty ökde bolana. Olar agitasiýada gaty aýlygynç ökde bolan. Aýdýar. Berline Sovet tanklary girenden soňam diýä, köp adam diýä ananyp bilmänler diýä. Hakykatdan hem şolaň özleriniň ýeňilendigini, gitleriň ýeňilendigini. Araz Murat Awezow, salam agam. Gransan Allah. Düşünmedim. Çaklayan näme diýjek bolýandy? Ýöne täden bir dogry ýazsa, ýalňyş beýan boldum bu dünýä türkmenleriniň wekili, Türkmenistandan başga ýerde ýaşaýan türkmenlerden şoň üçin granitsany aşda, ýagny serhede aşda diýär-de. Men elimde bolsa, men ygtyýarymda bolsa, sen muny ýazmaňa gerek ýok. Olam bolar ýöne nesip bolsa. Serhede açmazlar, serhet açylsa, Türkmenistana giriş çykyş hemme zat ýeňilleşdirilse, bular kontrol edibilmeýär, kontroly ýitirýär bular. Şoň üçin şondan gorkýar. Kim gorkýar? Jenaýatkar gorkýar. Kim gorkýar? Götü müýünli bolan gorkýar. Gorkok bolan gorkýar. Halka gorkok diýär, bolan özleri gorkok. Ýartuluk azatlyk gansyz gazanylýan däldir. Gansyz gazanylýar. Azatlyga düşünşine bagly adamyň azatlygy gazanjak bolýanyň azatlyga düşünşine, kellesiniň işleýişine, ukuyugyna, diplomatiýa düşünşine bagly. Diplomatiýanyň gutoran ýerine uruş başlaýar. Bilimiň, insaniýetiň, insabyň, wyjdanyň gutoran ýerine uruş başlaýar. Dawa başlaýar, jenjel başlaýar, ganlyk başlaýar. Gansyz. Yaman aňsada ýartuluk. Bilemok sen çağan zadyň barmy? Maşgalaň barmy? Bir
maskalandan in gowerýän, söýýän öz bir tenin organyň ýaly bolan şolar ýaly ýakyn görýän adamyny ýöne pisine ýöne biderek öldürüp goýbermeklerine göňüň razymy? Şu sen aýdýan zadyň manysy şol gansyz gazanylýan däldir azatlyk diýmeň manysy şol. Meňe ola öz maşgala agdam ekeni. Ol doganlarnaşym, hostlarym, klassdaşym, kursdaşym ekeni. İslenlik watandaşymy şu halamayan kaz ýollar bar, ina şu kaz ýollar ertiren biri dernek açýarmyşyn. Jemgyýet açýarmyşyn nemede? Istanbulda. Nowatdaky dernek teatry, maşynyçystygy, kezzaplygy, propagandanyny başlaýar. Ertiren. Ine şular ýaly halka ziyan berýänem bolsa, halkyň aňyny zäherlejek bolýanem bolsa, şular ýaly hapa, porsy, ýürek bulanjam bolsa, men şolaram dödemek ölüme. Çynyma aýdýan Allah wa, ina şu mübarek aýdy. Şolaram dödemek ölüme. Sebäbi olaryň biriniň çagata, olary söýýän, olaryň bir dogran ene bar. Ganyň üstünden söwda etmeliler. Adama näme diýilýär? Şerefül mahlukat diýilýär. Ýagny bütün mahlukatyň yaradylandan iň şereflisi, iň mukaddesi diýilýär adam. Şu ýaly derece goýulan adamyň ganyny dökmek ol siýasat bolmaly. Iň soňky çykalgada bolmaly şo. Kelläňi işletseň, özüňe, ukuyuňa göwnüň etýän bolsa, uruşsuz, jenjelsiz, gan nöküşlüksiz hem çözse bolýar meselen. Şükür wagtyň edişi ýaly, şol şükür wagty kinosynyň esas düýp mazmuny, şo taýda beriljek bolýan mesaj, şo taýda beriljek bolýan many näme şol? Uruş tögüşsiz hem, gan nöküşlüksiz hem meselen çözse bolýar diýilýär. Sen garşyňdaky her nähili biderek gutoran, kezzap, jenaýatkar, wagyşy, weýran adam bolsa, bir zat edip şoňam bir dilini tapsa bolýar. Ukuyuňa, özüňe göwnüň etýän bolsa ýöne. Ýöne halkymyz kelle götürmez ýaly derejä getirdiler diýe. Halk provokasiýa özüni alladan ok. Kelle götürmek diýmekden halkymyzyň gaty çuňur tejribesi bar. İn berkisi, aňyrky zatlary bir tarapy goýun, in berkisi Sanjar wakalary. Sanjar wakalarynyň hem gaty tejribe galandy türkmen halky. Sanjar wakalarynyň soňky bolan wakalarda da gaty köp tejribe galandy türkmen halky. Näme diýini bilýär, wagty gelende, pursady gelende, tähetli gün gelende şonu. Inni ýartuluk jan adyňdan aýlanaý. Inni seret gadyrdan men sana bir mysal berjek. Sen otlu durulgosyna barýan şeýlemi? Sen Berline gitjek bolýan. Berline gidýän otla minmeli sen. Şu saat 10'un ýary bizde. Berline gidýän otly saat ýene ýarym saatdan gelýär. Ýöne sen şol otlyň hemme düzgünü pozup hut şu sekundda häzir gelmegini we seni mindirenden soňam göz açyp ýumasa salymda Berline yetirmegini isleýän. Şu halkymyzy kelle götürmeli ýaly derejä getirdiler diýen sözüň inha şu mysaly bilen desdiň gadyrdan aýplaşma.
Bu halk çöreğin nowatunda birini iyer. O halk del o halkın belli bir bölügi ýöne polisiýa işgärine dikelip seredip bilmez. Polisiýa işgär diýeniň kim? Bir maşgalaň içinden hökümete kazyollyk edýän. Maşgala agzatynyň sany hökümete karşı bolan sandan has köp. 10 adam bolsa, şoň 8-9 sany iň gowernişde 7 sany ya dilini tutup bilmän, ya bilip ya bilmezlikden ya da öz yltyýary bilen hökümetiň diktatura peýda getirýär, hyzmat edýär, gulluk edýär. Awa şular ýaly atmosferada, şular ýaly ýagdaýda kim kime anansyn? Real, hakyky nemelerden ýola çykmaly. Türkmen halky olar ýaly gutoran däl. Halk tanamaly. Men näme üçin muny aýdýan? Men halk bilen işleşik gelýän. 94-nji ýylyň 21-nji martyndan bäri şo 94-nji ýylyň 21-nji martyndan halk maňa jurnalist, habarçy bolup maňa wezipe berdi, tagşyryk berdi. Şo günden bäri men okan uğrum jurnalistika bolmasa da men şul işi halkyň maňa beren tagşyrygyny, wezipesini hyzmat bilen ýerine ýetirip gelýän, ýerine ýetirmeli boldum. Men halky tanaýan, men halk köpçüligini tanaýan. Men köp yüzlerçe günne yüzlerçe adam bilen men aragatnaşykdym. Diýip bilersiňiz. Ol adamlaryň içinde meselem bir adam bir näçe obrazda ýazýar diýip bilersiňiz. Ýazsyn. Ol has gowy. Sebäbi men ol adamyň psikologiýasyny çözýän. Psikologiýasyny düşünýän. Ol adamyň travmalaryny düşünýän men. Ol adamyň näme çotlaýanyny düşünýän. Bir adam bir näçe karaktere girip bir näçe obrazdan ýazmasa, on karakterini, on niyetini, maksadyny nerden bileýin? Ares 5 tane şagal, 2 tane adamdan gorkmaz. Ýöne 1000 tane adamy görse tansam eder şol şagallar gidere yer tapmasa diýe. Näme barada mysal berdiň, men düşünmedim. Dowam edýär. Hawa sürü bolup topulýar. Sırtlanlar ýolbarslara topulýar sürü bolup. Onlarça sırtlanlar edilýän ýa. Ýartuluk biziň halkymyzyň mentaliteti maňa degmedik ýylan müň ýaşasyn. Bu umumy adamzadyň massa diýilýär, massa. Bir halkyň jemgyýetiň içinde belli bir gatlak bar. O gatlak sürü psikologiýasy boýunça ýaşaýar. Indi men taňa näme düşünýän muny? Şular ýaly düşünüp bilýär. Inha, ýöneköýje bir manipulyasiýa, gaty ýöneköý. Iň gowy telefon iPhone. Ine şol sürü psikologiýasyny orçasy massa diýilýär. Türkmençesi sürü. Sürü psikologiýasyny ýaşaýan jemgyýetiň, halkyň belli bir gatlagy. Jemgyýet, halk, millet gatlaklardan emele gelýär. Şol iň aşagdaky gatlak. Şol
sürü psikologiyası boyunça yaşayan gatlar hiç wagt adamzat taryhynda adamzadyň ykbalyny kesgitlemekde çivit ýaljagan rol oýnamady. Kesgitlemekde provokasiýalara gatnaşyp biler. Beýik Oktyabr rewolýusiýasyna halky öňe sürüp ýöne arkasyndan başga maksatlar durmuşa geçirirler. Edil şolar ýanyky. Deňlik diýdiler, eýle diýdiler, beýle diýdiler, öňe deňlik bolmada. Esederde ugruny. Kommunist rewolýusiýada, sosializmde da hatda kagaz ýüzünde, kitapda aýdylýan zatlar bilen praktikadaky, iş ýüzünde, hakyky durmuşdaky zatlar gabat gelmedi. Gelmedi. Şoň üçin ýartulukçan. Sen diýäniň maňa degmedik ýylan müň ýaşasyn diýäniň halk, tutuş halka diýmeler. Halk bilen işleşip göremsoň aýdýan men. Halky gowtanam soň aýdýan. Ýan kaýdyşym ýaly. Bir jemgyýeti halky emele getirýän iň aşakdaky gatlaryň wekilleri ana şolar ýaly diýişiň ýaly pikir edýär. Olar üçin tapawudy ýok. Aýnan kim alsa olarsyn, toý bolsa bolýar. Ýan kaýdyşym ýaly iPhone. Hemme zadyny tatyp iPhone alýar. Ondan iPhone telefon alýar. iPhone telefon aldım, bolly indi men iň ýokary gatlaga çykdym. Men jemgyýetde halkyň arasynda status satyn aldym. Awa men statusly boldum diýip pikir edýär. Ana şo ýanky mentalitetdäki iň aşaky gatlaryň wekilleriniň düşünjesi, dünýä garaýşy bar edip bilýän, başarýanlary şundan ibaret. Olardan tarih ýazmaga, tarihi öwürşik, agdaryşyk, rewolýusiýa, açyş, öňüdüşlik, ösüş da garaşsaň köp garaşar. Şoňa bir täsin bir zat ýazýar. Bawur kalaýsyň, kandaýsyň, jaksymy? 70 bay Aman Jaksyýew, 70 bay Aman Ýagşyýew. Iň halal saýlaw diňe Türkmenistanyňdadyr diýär. Tügelemi. 70 bay Aman Jaksyýew. Näme içip näme ýeýär? Dost, dogun, tügelemi. Bular ýalyky zat ýazyp aýdyp bilýän bolsaň wara, bize de öwretsene. Şular ýalyky hakykaty, şular ýalyky ütgüdüp, şular ýaly aýdyp ýazmaga, ýazar ýaly wyjdanyny, imanyny, hemme zadyny öçürüp işlemez ýaly edip bloklap şular ýazlar nädip ýazyp bolýar. Şunam ýaz. Bir ýallaklyk edende de, yalan sözlerde de türkmen ağay diye yapa diýre bir ada çykdy diýär. Ada çykan bolsa diýär yapa diýre birden aýaň taýyp zat edip ýykalaýaň da maýyp bolmaz ýaly aýaň döwmez ýaly. Sen bir zatlara ýazýan häzir men sana jogap berjek 70 bay. 70 bay çözdüň aý sen niýe? Garawymda ýaşaýanmy diýär. Ýartuluk, daş etdiň aý. Gaty dogry şol bir nemen garawymda gumuň ortasynda ýaşaýanmy? Tehnologiýadan, hakykatdan, hemme zatdan üzüňe diýip soraýar senden. Soraýarlaky neme gelýär? Ýys gelýär ýazýan zatlardan. Arkada bar bolsa halal saýlaw hökman bolar. Sen arkadaň bilen bile etmeli sen ýalykyny. Onu gumuň ortasynda, garawymyň ortasynda bilýär. Şu yalaňaç ýanna
destesiniň üstüne çuw ýalaňaç ýatyryp, atyň guyrugyna baglap, gumyň üstüne sizi hedeledip gezdirmeli. Sizi ýalakylary. Hakykaty görer ýaly, düşüner ýaly. Ýa? Gyzgynyň üstüne, gyzgynyň tikeni awaly bolýar. Hakykaty görer ýaly. Düşünýäs ýa aýdy. Ay, tügeleme. Şular ýallaram bolsun ha. Sen barjak dälmi saýlawa diýe. Sen diktaturan küntühanasyna işlemegi öýdýän bolup bilersiň. Ýöne Türkmenistanyň her bir watandaşy ýa-da Türkmenistanyň daşynda başga ýerlerde ýaşaýan dünýä türkmenleriniň wekilleri hökman özüň ýaly höwes etmeli. Haramzadalara taşşatçylyk etmäge, hyzmatkarlyk etmäge borçly şolar diýen düşünjem dogry däl. Jetpisbay Aman Jaksyýew. Men dalaşgar Jetpisbay diýe. Ares. Mana sana gerek bolsa. Jetpisbayam tügeleme. Üstünlük sana illeş diye sadece ol. Şu dalaşgara üstünlük dileýe. Şeýle bolmaly. Tügeleme. Aresema hökman üstünlük ikinci adım diye tügeleme. Köp komentarya şoň üçin tapmak kıyın. Dogry aýdýaň diýe Jetpisbay Aresem jogap berýär. Ol saýlaw biziň üçin däl, Ýewropa üçin göz diňe saýlaw bar diýdirjek bolýarlar diýe özleri düşünýär. Saýlaw gurnajak, geçirjek bolýan adamlaryň özleri saýlawyň nämedigini düşünýär. Aýtdyma, bu tentekler, bu çumolar, bu samdyklar bir ýurtdyň kärdeşler arkalaşygyny alýarlar, edip şolar ýalyky kärdeşler arkalaşygynyň adyny parti diýerler. O partiýa başga, kärdeşler arkalaşygy başga. Şoňa da düşünüp bilen okşa, şoň arasyndaky ara tapawdy düşünen awalar. Şolar ýaly tentek awalar, onuň saýlawy nerden bilsen aýalar. Korrupsiýa ýok bizde diýe. Bizde diýende nirde? Gumdamy, şo gumyň ortasynda Garawymyň orrum ortasynda, he? Sende internet nerden bar onda? Be. Jetpisbay. Manga kara. Olar pul näme gerek? Pulu kän olaň diýe. Pul kän olan adama pul gerek, garaýba pul gerek. Garaýbyň göňü dok, gözü dok. Baýlar näçe baý bolsa şonça köp newsewir bolýar. Ýöne sen buňa nerden düşünjek? Sende düşünjek näme barmy? Bolsa bular ýaly ýazmaýan. Jetpisbay sizde ýok bolmagy mümkin. Siz Marsda ýaşaýan. Jetpisbayň bugün keypi kökö, Jetpisbayň keypini bozmaňlar ha. Jetpisbay tügeleme bugün taşşakçylyk näme bolsa Jetpisbayda.
Hemmäme saýlawa baralaň agy. Ey tügeleme tügeleme. Yalan ýadyýarlar şolar diýe. Ay senki dogry diýsek boldumy? Boljakmy? Hökman barmaly 100% barsak kän liýişini hereket edip bilmezler diýe. Onuň ýalňyş. Hemme zat onun kontrollugyny hiç taýym edip bilmeýär. Liýişini hereketdäl senariýany ýazanlar olar. Pastanovşik olar. Hemme zat olar. Hemme zat olan elinde. Sen awtobusa minýän ýolagçy ýaly nemäňem ýok şataýda. Roluňam ýok şol. Şerti özüň döretmeli olar, şert goýmaz diýär. Giň erin gururuny diýen. Hakyky Türkmenistanyň şertlerini bilmeden gürläp oturmak aňsat. 70 baýa bara ýöne nemetdi, çöp çalama gurdy tügeleme. Türkmenistan halky iň baý ýaşaýan halk diýär. Mesligine çydaman Daşowyň, Lewabyň, Maryň halky daşarujda eklenç gözlegine çykdy. Özüçe bary ýogyň minnetini çekip bolar bolsa işlerde işleşip gün görjek bolýarlar. Şoň üçin bu baýlyga, meslige çydanok Türkmenistanyň halky. Dogry aýdýar. Hay berekella. 70 baý. Arkanda sen 70 baý bolmalylar şoň üçin. Ýartugulak uruş bolmasa bolýar diýenlere degişli. Bu azajyk sanly halkyň ölüm sany prosent boýunça ýeterli medisina kömegini alyp bilmän, däri dermana puly ýetmän ölýänleriň sany gaty uly. Ýartugulak gowy kommentariýalaryň ömrüň uzak bolsun. Taja bol. 70 baý biziň bilen oýun edýärler 70 baý. Ýartugulak bu haramdadalara hyzmat edýänler. Siziň ýagdaýyňyz adaty halkynkydan gowrakdyr. Ýöne siz hem öz prezidentlerinizi geljeginden mahrum edýäňiz. Olar da öz şagalaryna haram iýdirmegi isteýäňizmi diýe. Ýartugulak Türkmenistanyň ýerasty baýlyklary size de degişli ýöne siz hem bilýäňiz-de bulan pulun ýere gidýänini diýe. Hakykaty kime düşündirjek bolýan ýartugulak? Ares. Hukuk bu agalyk edýän sınpyň kanuny göterilen erkidir. Kanuny ýöredýän, kanuny ulanýan erkidir diýsen, ana onu hä diýjek? Awam. Ares yer ýüzünde azat halk barmyka? Aýtsaňyzla, her halkyň azatlygy göreşişine bagly. Passiw bolsaň erkin az bolar, aktiw bolsaň erkinlik köp bolar diýe. Bar erkin halk köp diňe bir näçe tanym del köp.
Ýewropaň köp halky şolar ýalyky, Ýewropa döwletleri, jemgyýetleri şolar ýalyky. Ýewropadan başga köp ber diňe gün matar däl, Awstraliýany al, Täze Zelandiýany al, uzak günnäwir, käbir uzak günnäwir ýurtlar Ýaponiýany al, Günorta Koreýany al. Beýleki uzak günnäwir ýurtlaryna Hindistanyň göwnüňiz ýetmez, Pakistanyň göwnüňiz ýetmändiler ýene. Şolarda erkinlik beýleki ýerlere görä ýakyn günnäwira Owulky Sowet Respublikalaryna zatlaryna görä şolarda da gaty köp. Günnäwir Ýewropa ýurtlary Sowet hegemoniýasyna, Sowet häkimiýetinde kommunistlaň häkimiýetinde bolurlar ýöne. Edil häzirki şolaň ýaşaýyşlary, durmuşlary, mentalitetleri ýer bilen göň arasyndaky ýal tapawdy bar. Erkinlik taýdy. Erkinligi düşünç taýdy. Adam gymmatlyklary düşünmek taýdy. Şo ýurtlarda durmuşyň guruluşy, kanunyň ýörüýüşi taýdan gatul tapawdy bar. Ýartuluk biziň ata-babalarymyz watanyň bir garş ýeri üçin şunça gan döken bolsalar, biz bu haramzadalara ýöne watanymyzy beräýmelimi? Watan üçin janyny ortaga goýmak mertebe dälmeýse, ýartuluk özüň ýaly näçe sany adammy? Eliň ortanyň üstünde goý, ýa-da köçe gurrundan daýýalar, erkek bolýar, erkek bolsaň şunu pozma, erkek bolsaň men çykar, erkek bolsaň nomuryň ber, erkek bolsaň nämet sorýarlar, gurrun edýärler, damaryňa basmak üçin. Menem sen damaryňa basaýyn. Ýartulukçan özüň ýaly. Öz töweregiňde 5 tane adam barmy? Dünýä garaýyşyň hili, hakykata düşünüp, hakykaty seljerip, şoňa baha bermek taýdan özüň ýaly hil taýdan özüňki bilen deň ýa-da özüňki ýakyn 5 tane adam barmy ýanynda? Mene ýok kady. 50 adam bolanda da şol adamlary ýitirmeliler. Näme üçin? Edermenleri biz ýitirmeli. Men şoňa garşy. Halka iň peýdasy bolan, hasyl berýän ol tarp ber bara, tozap ýatan ýer. Şo taýdan näme etjek bolsaňyz? Ol gara toprakly, iň ýokary hilli, hasylly ýeri topragyny näme üçin zaýalamaly? Şoň üçin bizim edermen, namysçan, ar namysly, başarjanlarymyzy biz näme üçin pida etmeli? Düşmanyň politikasy, syýasaty şollämi? Bir ýurdy, bir halky basyp aljak bolsaň, şol halkyň içinden ekabirraklaryny ýok etmeli. Galanlar boýna gerýär. Öňün çekäjek şolary bir ýüreklendirejek adamlary ýok etmeli. Şol syýasat, o syýasat ikisem bir netije berýär. Näme üçin? Gyzyllyň gymmatly, özüni kämilleşdiren, ýetişdiren adamlary biz pida etmeli. Pida elbetde ýitki eýle beýle hemme zat bolar. Ýöne meseleni çözeýän, iň soňunda netijeni berýän, karary berýän kim? Yaradan biri bar. Şoň üçin niýetini düzüp tutsaň, öňünde soňunda bolýar şol. Şerefil mahlukat, men adamyň ganynyň bir damjasynyň dökülmegine razy däl. Sebäp, maksat, plan, syýasat, strategiýa näme bolsa şo bolsun. Ýekije damja ganyny dökmäne istenlik meseleni
islenlik düşman bilen, islenlik haramzada, islenlik cenayetkar bilen oturup çözüp bileceğimi men suud edip bilecek islenlik platformada. Menden has güýçli türkmeniň oglan gyzlary bar. Türkmen hereketinin içinde. Bu birleşiň, alyansyň içinde. Bu koalisiýanyň içinde. Men bilip aýdýan, bilmän gürlenmokmy? Hem halky bilýän, hem halk üçin ylgap jan edýän, ihlas edýän, zähmet çekýänleri bilýän. Şoň üçin arkaýyn gürleýän. Şolara bil baglaýan. 70 baýlara däl. Sadece ol 70 baý hedeletdiň dedim seni. Uzak bolsun. Çaklayan. Sadece ol 70 baý. Rahmet sizge. Jaksy. Kelgenim jok, körgenim jok diýip. Ýartulap menden ýylan görse gatça, menem halk. Areslenem mara. Sovet hökümetiniň ekonomiki tempi ýylla 14% görkezdi. Başga ýurtlar 7% ýokary. Başga ýurtlardan 7% ýokary. Intägem geçip bilen oklar alyma medisina bölünen pullar iň ýokary prosent ýene Sowetlerde diýe. Käbir artyklaşyklar bar. Gürrüňsiz men duruşy bilen ýere sokunmak. Häzirki inha sizin öňüňizde çykyş edip oturan adam döwlet paýhanyňam alan bilimine, terbiýesine, mentalitetine, dünýä garaýşyna elbetde Sowet Soýuzynyň goýan bizim owalamyza çenli geteren standartlarynyň köp peýdasy bar. Türkmenler etrawynyň Ogol Jydanow häzirki Mawtum Ladynyňky Taýhan birleşiginiň öňkü Jydanow kolgozynyň Türkmen alan merkezinden ýolutyn tarapy gidip barýarkan sağa sowulýanlar. Şo taýda ullukan bagyň içinde güleren maňy gelýärdi bize şu çağa wagtymy. Ullukan bagyň içinde gurulan 5-nji orta mektebi bar. Şo mektebiň plany, şo mektebiň daşynyň landşafty, şol bagy, bakçasy, oyun meydançasy, asfalty, zady häzirki planlarda da ýok. Şolar. Bu näme diýmek? Bilime berilýän ähmiýet diýmek. Türkmenistanyň ama owa ýeri o taýby itrap merkezinde. Eger sen owa ýerine şolar ýalaky ýöneköy halka mümkinçilik döretip bilýän bolsaň, döredýän bolsaň berekelle sana. Hemme zady ýalňyş etdiler diýemok. Ýöne şu zatlardan haram bähwitleri üçin peýdalananlar bolýar, şolar işin gördü diýe. Halkyňam, şu ulgamyň, sistemaňam, syýasatyňam sag bolsun aýtsam men olara çokunmak. 70 baý Karas Bawurjan Mut bilim, mut çay, mut medisina dünýäde burunja orada bolan orna bolan işçilik ýok diýe. Aw. Gün matar ýurtlaryna, ösen ýurtlarda baýlan pul löküp eýe bolup bilmeýän sosial
şertlerini, amatlıklarını yönü halk üçün eleterletti. Sovet sistemasi, Sovet Soýuzy. Onam näme üçin etdi? Özlerine mankurt sürüsünü taýýarlamak üçin. Sovet ideologiýasyny sürü mankurt yetişdirmek üçin etdi onu. Onun maksady başka. Ýöne näme de bolsa sen şor şertden peýdalan bolýar, biz peýdalanýar şor şertden. Peýdalananlar köp bollar. Aýsa aýdy bersin. Ors ağa arkamız yankı yartulun yazışayalı kazam iştiren olsalar, bizi piyaner eden olsalar, kamsomol eden olsalar, hatta piyaner varjatı rahat edenem olsalar, rahat edenem olsalar, näme edenem olsalar, biz Türkmençiliğimizden gelmediler. Milli yolumuzdan, ata-babalarımızın mukaddes yolundan, görüşünden gelmediler. Köpür urup berdiler deryanın üstünden. Geç şu köpürden neydiler? Bizem geçtik şu köpürden. Yani yok. Sen gurup beren köpüründen geçecek gelip ol Gang nehri ýaly aýlganç Gang deryasy ýaly aýlganç derýadan yüzjek bol, yüzüp geçecek bolmagy. Ares çalt neutronlarda işleyen elektrik stansiýanyň tehnologiýasyny Japonlara berdiler diye. Türkler häzir Sovet tehnologiýasyny ulanýar. Türkler häzir öňkü Sovetlerden galan tehnologiýany ulanyp raketa motorlaryny, uçurlan motorlaryny, uçurmansuz, pilotsuz şu zatlar çykarýarlar. Özünden çykarýarlar öýdýän. Ýok. Ukrainada galan Sovet döwründen galan Ukrainadaky materiallary aldylar. Bunlara ruhsat beren Türklere şu zatlary beren kim? İnglisler. Ýörüte İnglisler gurnady. Türkler şu bespilotny Bayraktar, Gazalalma, o bu şolon hemmesini Türkler essin diýip. Ýörüte planlanýar. Bolmasa berde ol diktator, diplomsuz prezident Erdoganyň hiç ýyl rolu ýok. Ya olon fundamentalist nemelerini, ol Talibanlara, İranlara çokulyan olon tarikat, cemaat gullarynyň, gırnaklarynyň hiç ýyl rolu ýok bu ösüşde. Ösüşüm däl aslında bu. Bu hiç kim bilen paýlaşylmaýan tehnologiýany saklap otyrdylar. Ukrainada öňünden planyny bilgeçlerini uruşturdular. Hemme de planlanyny. Awa ondan näme etmeli? Şu zatlary çıkarmalı sahna. Şu zatlary. Inni näme üçin Türkiýe diýdiler? Näme üçin şu zatlar Türkiýe'ye berdiler? Şu zatlary. Türkiýede önümçülüğün nemesi bahasy arzan. İşçin bahasy arzan. Elbette Türkiýede toğun bahasy gymmat, nemeň bahasy gymmat, gazyň oý beýle ýöne Angliýada şolary alaky bir pilotsuz uçar kiçi, orta, uly görnüşde, göwrümde ýasajak zat etjek bolsaň gaty gymmata düşýär. Ondan berde esasy zat ol däl. Berde esasy zat İnglisleň dünýä siýasatyna, geljekdäki planlaryna Türkiýe gaty aktiw rol oýnamaly. Ondan şolary aktiw rol oýnatmak üçin hem şolary alaky materiallar, şolary alaky Sovet döwründen ýa-da Sovet Soýuzynyň elinde diňe bir bu Sovet tehnologiýasy däl, bu Hitler döwründen galan uçýan näwelli obýektler eçenli. Şolar bilen baglanyşykly materiallar hemmesi toplanyp, jemlenip Türkiýedäkilere berilýär. Ýöne bary bar.
berilse de Türkiýe şu zatlar çykarýan, öndürýän bolsa-da bular kontrol edýän Erdogan däl. Dünya siyasatyny keskitleýän, dünya siyasatyny tertipleýän, dünya siyasatyna soňky, ilkinji we soňky söz söyleýän inglizler. Anglo-saksonlar diýär. Has düşnükli bolar ýaly. Awa tesirlemede geleli. Aýagarlygyna doňýa tugulma sistema da biziň bilen ýarşýar. Goýup ýarşýar. Jetpispay gülýärler, Autobusa 10 adam minýär, ondan çatyryk 7 bir tarapa, 3 bir tarapa sürüji kimin aýdan etmeli bolar diýär. Ares. Seňe maýdanyň dogry. Ýöne häzir gurrun peltebede däl. Gurrun aktual meseleler. Döwlet tezeledip diňledim seni işiňde üstünlük ýigit diýär. Jetpispaýjan. Rahmet. Ömrüňiz ok bolsun. Hemişe gülüp ber Allah'tan. Her prosadyň gülküli bolsun, begeşli bolsun. Buýsaçly bolsun. Ares, ol ýurtlar azatlyk üçin göreşýärler. Saýlawda göreşýärler. Näme üçin şol ýurtlarda 80% adamlar saýlawa gatnaşýarlar. Biziňkiler gatnaşanok. Bar tapawdy, şonu ösüş. Saýlawa gatnaşmak problema däl. Saýlawa gatnaşanda hakykatdan hem sen öz şo taýda bir öz täsirini görkezip biljek bolsan saýlawa gatnaşmagyň manysy bar. Türkmenistanda ýagdaý başga. Türkmenistanda saýlaw gurnaýan adamyň özü düşünenok saýlawa. O ýöneke watandaş nirden düşünsen o saýlawa? O giňerin gurrun ne diýýäňiz o siz o? O watandaş dünýäni nähili görýär bilýärmi? Sary öküzüň hem şahynyň arasynda dur dünýä. Şo öküz käwat gulagynyň dadyndan takyrtga ýa-da neme bökelek çakanny kellesini ýaýkaýa bolyn ýer titreýär. Diýip şolar ýaly zatlar ondan ýan bolsa nirden bilýär? Giňerin gurrun ne diýäň? Bolup ýaşap gören ýurdun atmosferasy bilen Türkmenistanyň atmosferasy bir däl. Gözüňi sebeyim diýär. Gözüň ýagyny ýeýim diýär. Ares. Jetpispay Aman Jaksyýew Orta Aziýada halal saýlaw hiç kaçan bolmaz. Sebäbi 200'li patgalemler kän. Şol 200'li patgalemleri ýok etmen peýdasy ýok diýär. Erkek gurrun etdiň jetpispay. Daş etdiň taýjor. Men seni tanamasam, bilmesem bloklap goýbererdim. Meni bloklamadym sebäbi men seni tanamsoň, men seň ruhuň, ýüregiňi okamsoň bloklamadym. Iň soňunda dogry zady iň soňunda aýtsaňy bilýärdim, ömrüňiz ok bolsun taýjor. Ares Sowetleriň agyny, garasyny bile aýtmaly. Gaty dogry. 70 ýyl Sowetlerde ýaşan halk dogry düşünmez bize diýär. Gaty dogry. Onu aýratyn Sowet döwrüni aýratyn temadyp, aýratyn edip gürleşmeli. Sowet döwründen alınjak, ediljek gaty köp tejribeler bar. Gaty köp. Sowet döwrüni Sowet döwrüniň iň gowy bize peýdaly bolabiljek tejribesi şu halk bilen işleşmek. Halk bilen işleşmeň metodikasy. Halk bilen işleşilenne nähili netije berýär. Halkyň psikologiýasyna aralaşmak, halkyň ýüreginiň iň töründäki
tarına kakanda halk sana nähili jogap berýär, nähili aýdym aýdýar, nähili saz döredýär. Şol zatlary düşünmek üçin Sowet döwrüni hökman bilmeli, Sowet döwrüniň metodikasy, onda da esasanam propaganda metodikasyny, tilsimlerini, zatlaryny hemme bilmeli. O hazyna Sowet döwrü aslında. Diňe biziň üçin nä? Tutuş adamlar üçin hazyna. Sowet Soýuzyny ýykmaklarynyň hem iň esasy sebäbi şu boldy, ýa-ni aýdyşyň ýaly ösüşler diýdiňe. Ol ykdysady ösüşi zady bir tarafa goý. Sen adamyň kellesini düzeltseň, düşünje bilen, sowgatlyk bilen hemme zat öz-özünden gowlaşýar, hemme zat öz-özünden düzelýär. Ýa-ni aýdyşym ýaly Sowet sistemasy iň ösen baý ýurt diýilýän, görelle görkezlýän ýurtlaryň iň ýokary gatlaklarynyň baýlarynyň pully köp eýe bolup bilmeýän bilim we sosial haklaryny şolaryň aýratynlyk haklaryny ýöneköy halky el ýeterletdi. Häzir biziň häzir Germaniýada ýaşapdyrys. Beýleki ýurtlarda her ýurdun öz kada kanuny bar. Häzir her kim öz isleýişi ýaly näçe erkinlik bolsa bolabersin. Sen iň gowy okullara gidip bilen ok, iň gowy okullarda okap bilen ok. Sen beýle ol Germaniýada hemme zat bular ýaly erkinlik soňuna çenli zat olar ýaly ýok. Hemme zat üçin göreşmeli. Olar ýaly zat ýok. Puluňa ser edýär, tanşyňa ser edýär, oňa ser edýär, muňa ser edýär. Köp kynçylyklar, köp ýokdançyklar, köp päzgelçilikler bar. Hemme zat güläle bolduk däl bu ýurtlarda. Şoň üçin terede goýup goýýan sen üçin iň esasy zat näme? Öz janyň we janyňdan bölüp dünýä getiren çağlaň, maşgalaň howpsuzlygy. Şolaň janynyň howpasyna bolmaly üçin iň howpsuz amatly şertler döredilenmi şu ýurtda? Häzirlikçe şol bize ýeterli. Galan şertler barada söz etmek üçin, o zatlar arada nemetmek üçin häzir ol derejede ortasykda däl. Biziň esasy gaýrymyz, aladamyz iň wagtda halkymyza häkimeti gaýtaryp bermek. Halkyň kıyamata çenli häkimetde sözünü geçirecek Türkmenistan'ın halk respublikasyny şeýle bir döwlet adalata esasly, halallyga esasly, adalatly bir döwlet guruluşyny gurup berip halka sowgat etmek. Ondan soň mene kepet bolsa bir sürjek dağlandy. Ýaşlar alyp barsyn syýasaty. Ares sana dolu bolýan, goşulýan. 70 pay. Senin saparyna niýazo pikiriň nähili? Diktatura şol adam, diktaturany şol adam öwredip gitdi gaty dogry. Öwünmek şol adamdan galdy. Ol çöp diýdi. Ol internetde edilip şarragy çykan küntüdi. Oglanjykdy. Betçe bazdan eline oýnatky bolan türkmen halkyndan çoň üçin ararlar. Şol döwürde täze arassa saýlaw görmedim men. Eger şol adam diktator bolmadyk bolsa onda häzir bu zatlar bolmazdy gaty dogry. Şol sapartylgy döwründe türkmeniň bagty ýatdy, gaty dogry aýdýan 70 pay. Ares, biz düşündirmeli, salmaly şolaň kellesini özünden isläp çykaryp bilenok adamlar ol düşünjäni daşyndan gelmeli ol aň düşünje ýurtdaşyndaky adamlary degişdi. Dolu gollaýan, elimi aldyrýan.
Gaty dogry. Gaty dogry. Mukaddes borjumyz şol daşary ýurtlardakylar höküminde biziň. Jetpisbay. Sag bol. Поддерживаю вас. Ömrüň uzak bolsun. Ketdi rahmet sizge. Sag bol. Bawurym. Germaniýanyň ykdysadyetini bilýän aga. Maňa ösen ýurtlaryň ykdysady görkezjilerini biziň ýurda getirmek. Ansat, gaty ansat. Gaty ansat. Türkmenistany guppa ýal etmek gaty ansat. Dogry aýdýar. Gaty ansat. Netip bolsa ony eders halkymyza. Mehrimanlyk onlar iki zady ýetip gelýär şoň üçin aýyplaşma. Şu ýerde jemlejek. Ertir Türkmenistanyna yalanjykdan mejlisiň welaýatlardaky, etraplardaky, şäherlerdäki, şäherçelerdäki hamala yerli dolandyryş organlarynyň wekillerine dadyny saýlaýar, ele beýle diýip yalanjykdan toslama bir saýlaw teatryny geçirýärler. Halk muňa düşünje bolmaly, ünsen beren o halkyň bar aladaty bir döwüm çörek öz geljegi nehak basylan türmelerde ýitip ýok bolan ýa näme bolanlygy belli bolmaýan türmelerde zyndanlarda ýatan dogan garnaşlarynyň aladatyna nehak dökülýän ganyň göz ýaşlaryň aladatyna Türkmen halkynyň häzirki gün tertibindäki iň esasy maddalar, aktual tema saýlawda. Ýaşamak üçin göreşmek. Türkmen halkynyň bar aladasy derdi. Saýlaw giňerin gurrungy. Saýlaw üçin hiç bir görnüşde şert ýok. Kim diýen bolsa ýalan söýleýär. Kim diýen bolsa ýa özüni oýna diýär. Ya da özüni allaýa oýnaýar. Şoň üçin ertir Türkmenistanyna yalanjykdan gurnaljak bolýan saýlaw teatry, duruşy bilen toslama, duruşy bilen yalan, duruşy bilen şu samsyk iki sany çöpdüğü Berdimuhammedowylaryň reklamasy üçin. Başka hiç zat üçin de. Yine absurdyň täze rekordlaryny bular goýarlar. Görersiňiz. Absurd bolguzy zatlar aýdarlar. Bizem hezile gülers üstünden gülers, pirkol tutar. Pirkol üçin material taýýarlaýarlar. Şoň üçin bir halal halkyň hakykat göreşine gollaw berýän adamlar, watandaşlar höküminde sizden haýşym şular ýalaky yalan propagandalara gulaw asmaň. Ares hökman edeli, Sovet hökümeti, Sovet döwri bilen baglanşykly hökman efiri edeli, hökman edeli. Hökman. Öňünden aýt habarlaş edeli. Şoň üçin mehriman doganlar. Saýlaw nähili ýurtda bolýar. Saýlaw hakykatdanam watandaşyň hakynyň iýilmeýän, hakynyň basgylanmaýan, ar namasynyň basgylanmaýan hemme ýerde berim gökden ýol ýasar. Korrupsiýa hemme ýerde tuwalet süpürýän çäçenni korrupsiýaň baryp ýeten korrupsiýaň penjesinde soňky demin sanaýan ýurtlarda, jemgyýetlerde saýlaw bolany. Munça syýasy tutsaň ykbalynyň näwelli ýagdaýda onlarça ýyllap dowam edýän. Gaty elgen çağdayda talanyan bir ýurtda
watandaşlary syýasat aýdan, jemgyýetçilik taýdan, ykdysady taýdan haýsy tarapdan alsaňyz alyň. Genosida, gyrgynçylyga duçar edilýän Türkmenistan ýaly bir ýurtda saýlawa beýlede dursun, saýlawyň S harpynyň ýokdugy barada milliardlarça däl, trilyonlarça sowatnama bar. Mundan beter merk gerekmi? Merk parça ölüm diýme. Näme diýär? Hakykata anlamak üçin niýe ölüp gorkadyňmy, öleýinmi diýär. Men ölsem diýersen hakykata ananjakmy diýip bir şolar ýaly söz bar. Mundan beter näme merk gerekmi, ölüm gerekmi diýär. Şoň üçin mehriban doganlar, bular ýaly haramzadalar öz bähwitleri üçin oynayan, oyunlaryna, görkezýän teatrlaryna allanmaň, üns bermäň, wagtyňyzy ýitirmäň. Biz görüşmäge dowam edýäs. Dürlü toparlar, dürlü watandaşlar, hemmesi bir maksatda birleşdi. Hereket atly demokratiýa görüş guramasynyň ady aslynda Türkmen Hereket Halk Frontu ýa-da Hereket atly Türkmen Demokratik Oppozisiýa güýçleriniň birleşigi, alýansy, koalisiýasy näme diýseňiz, size haýsy ansat gelýän bolsa diýip bilýär. Pellehanan göpdur, syýasy görüşimiz, maslahatlarymyz, işlerimiz hiç ýyly depgini gowşaman dowam edýär. Ekranyň öňünde aýda oturmaly zatlar däl bular. Reklama da gerek yok. Reyting üçün maskaraçylyga gerek yok. PR da gerek yok. Netijeni hemmemiz bilece görürüz. Toy saçaklarynyň başynda oturup şu günleri ýatlar ýagşylykda. Hemmemiz berýän gollagyňyz üçin, goşan goşandyňyz üçin çäksiz minnetdarlyk. Şu mübarek urada aýyna hemmemize ýürekden minnetdarlyk bildirýän. Hemmemize eden ýaşy arzularyňyzyň hasyl bolmagyny, o wagtlaryňyň Allah dergähine kabul bolmagyny dilek edýän. Şu arasalanmak aýy, päklenmek aýy bolan orada aýy, öňkü oradalarda da eden dileklerimiziň kabul boluşy ýaly bu oradada da Allah janyň dileklerini kabul edip Türkmeniň geljegine päskel berýän haramlardan Türkmeniň ykbaryny, geljegini arasalamaga, päklemäge, topik bermegini, kömek etmegini, gollog bermegini, bu maskaralary, haramlary şeýdip ýalňyşdyryp ekranyň öňünde maskara etmäge, dowam etmegini dilek edýär Allah janyň. Hemmäňiziň baryňyzdan aýlanaýyn, sag bolun, bar bolun, baý bolun. Ýakyn wagtda nesip bolsa, toy saçaklaryna öz ýurdumyzda maksat muradymyza ýetip gatnaşyp görelim. Gollagyňyz üçin, ýagşy dilekleriniz üçin, ýürekdeşligiňiz üçin, işdeşligiňiz üçin, hemme zat üçin Ulakan Taňry ýakasyn. Köp sag bolun. Sağlıkda görüşelim. Allah ýarymyz bolsun. Ares okudum hemme zatlaryny. Nesip bolsa gönýalim edeli, gepleşik edeli, istesen gönýalim bolmasyn diýsen video ýargam edip bilýär. Tapawdy ýok. Hutşy programmaň söýlen video ýargam edip bolýar. Ýene kefir duşmamda çende mehriban doganlar. Hoş sag bolun. Hemmäňize haýyrly Ramazanlar. Allah hemmäňizi öz penasyny görünen, görünmeýän bela we terlerden saklasyn. Görüşe dowam. Köp sag bolun gollagyňyz üçin. Allah ýaryňyz toňuňyza gaýtsyn.